Beren sadakan kabul bolsun, ýöne adam üýsürmeli däldigini işitmediňmi? Bilmedik bolsaň indi bilersiň. Şu haýwatly sözleri bilen Marinyň polisiýasy Ilamanyň öýüne geldi. Howpsuzlyk aradylary sebäpli ady Ilaman diýilip üýtgüdilen Marinyň Bayramaly trawynyň ýaşaýjysy mundan bir näçe gün öň öýüne 10 töwerege adam ýygnap, merhum kakasynyň ýylyna gabatlap sadaka beripdi. Sonun ertesi günü Ilamanyň öýüne polisiýa we ýerli häkimligiň işgärleri gelip, öý eýesinden ilki adamlara näz nygmat eden ad haritlarynyň gelip çykyşy bilen gyzyklandylar. Polisiýa ilki uny ýagy kimden we näçeden satyn alandygymy sorady. Men adyklary hususy töwdegärlerden alandygymy, bir halty un üçin 340 manat we 2 guty ýag üçin 46 manat töländigimi aýtdym diýip Ilaman adatlygyň ýerli habarçysyna gurrun berdi. Mundan soň polisiýa we häkimligiň işgärleri Ilamanyň öz sözleri bilen aýdylandy, onuň üstüne dyzap, näme sebäpden öýüne adam üýsürendigi barada düşündürüş soradylar. Men merhum kakamyň ruhuna aýat doga edeýin diýip diňe ýakyn garandaşlarymy çagyrandygymy, uly sadaka etmändigimi, umumy adam sanynyň hem ondan geçmändigini düşündirjek boldum. Resmiler kinaya bilen kabul bolsun diýip 2000 manat möçberinde jerime tölemeli etdiler diýip Ilaman gurrun berdi. Ol 2000 manat jerime tölerýäli maliýe ýagdaýynyň ýokdugyny aýdyp, ýyllardan sosial arlygy saklamak, adam üýsmeleňlerini gurnamazlyk talaplaryna gözükçülüň bir taraplaýyn kä halatlarda logikasyz häsiýetde alınıp barylýandygyny aýtdy. Eger de resmiler kimdir biriniň beren sadakasy bilen aladylynýan bolsalar, onda näme sebäpden bankomatlaryň, dukanlaryň öňündäki ýüzlerçe adamlyk nowatlar olaryň gözlerine ilmeýärkä, bu 200'lülük bolýar diýip Ilaman azatlygyň habarçysyna öz nägileligini bildirdi. Azatlyk radiosyna Bayramalynyň häkimliginden we polisiýa idarasyndan ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak başartmady. Bu ağırlykda türkmen häkimetleri toý çäherleriniň başlamagynyň öň ýany gelip, dawarlaryň çäkli ýagdaýda geçirilmegini hem talap edip başladylar. Bayramalyda bir hojalyk toýutjak bolup durka üstüne ýerli resmiler gelip, toýa çagyrylan märikäniň az bolmalydygyny, şeýle-de gelin alja 2den artyk ulogyň gatnaşmaly däldigini aýtdylar. Resmiler uly jerimäniň salynjakdygy bilen haýwa datdylar diýip Bayramalydaky habarçymyz gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda 2 hadisesi hem resmi hasaba alınmadı COVID-19 aladylary bilen baglylykda koronawirusyň pandemiýa diýilip ikrar edilmeginden tas 6 aý çemesi soň ýüz maskalaryny dakynmak, sosial arlygy saklamak ýaly çäherler girizdiler. Emma türkmen resmileri bulary günüden güni COVID-19 howpy bilen baglanşdyrman, munyň insan saglygyna ziýan beriji tozun bölüjükleriniň kadadan artmagy sebäpli girdilendigini öňe sürdiler. Galy berse-de bir tarapdan türkmen häkimetleri bu talaplary berjaý etmeýän ýaşaýjylara garşy ulanylýan jerime çäherlerini güýçlendirseler, beýleki tarapdan ýurdun durly kunjoklarynda, şol sanda paýtaxt Aşgabatda bankomatlaryň, dukanlaryň öňündäki uly nowatlar saklanyp galýar.